Aşgabatda saglyk işgärleriniň ençemesine koronawirusa garşy waksina henüzem edilmendir. Bu aralykda Türkmenistanyň Orsetden satyn alan vaksinalarynyň ençeme wagtlap garaşylan nowatdaky bölegi ýurda getirildi. Ýurtda koronawirusly ýagdaýlaryň ýüze çykmagy şolsanda mekdep okuwçylarynyň kesellemegi dowam edýär. Türkmenistanda koronawirusa garşy vaksinasiýa fevral aýynyň başyndan bäri dowam edýän hem bolsa medisina işgärleriniň ençemesi henüzem vaksina alyp bilmendir. Aşgabatly habarçylarymyzyň 17 fevralda beren maglumatlaryna görä, paýtagtyň saglyk öýlerinde şeýlede keselhanalaryň bir näçesinde saglyk işgärleri vaksina garaşýarlar. Hususan da koronawirus bilen kesellänlerin köpçülikleýin alınıp barylýan kardiologiya merkezinde we Simaşka adyndaky keselhanada işgärler zerur dokumentlary we anketalary esli wagt mundan öňe doldurypdyr. We henüzem vaksina garaşýarlar. Resmi derejede COVID-19 keseliniň ýurtda ýokdugyny eglan eden Türkmenistanyň ýolbaşçylary ýanwar aýynda Orsetde öndürilen 2 sany vaksinany hasap aldylar. Ýurtda tizden tiz vaksinasiýa başlandy. Häkimetler vaksinasiýanyň we onuň alınıp barylşynyň tertibi barada resmi taýdan habar bermediler. Adatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistanda COVID-19 keseline garşy sanjymlar üçin Sputnik V Rus vaksinasynyň ulanylýanlygyny we vaksinasiýanyň paýtagtdan başlanandygyny hem töwekkülçilik toporuna girýänleriň arasynda edilýänligini habar berdiler. Ilkinji bolup vaksina alanlaryň arasynda saglyk işgärleri, polisiýa işgärleri, ulaq sürüjüleri, dukan satyjylary we köp adam bilen aragatan şykda bolýan edara kärhanalaryň işgärleri bar. Şol bir wagtda vaksinasiýa taýynlyk tutuş ýurt boýunça ýanwarda başlanyp deýilatyň ýaşy 60-dan geçen gatlagy gan barlygyndan geçirildi vilayatlerde töwekkülçilik toporuna girýänlere we ýaşly adamlara vaksinasiýa edilmek üçin elektron saglyk kitapçalaryny edinmek tapşyryldy. Ýatlatsak 30 ýanwarda Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary Sputnik V vaksinasynyň 350 kilogram möçberiniň Moskwadan Türkmenabad şäherine alınıp barlandygyny we desine paýtagtda uğradylandygyny habar berdi. Türkmenabadyň halkara aeroportundaky çeşmeler vaksinalaryň ýene bir böleginiň 10 fevralda ýurda getirilmegine garaşylýanlygyny habar berdi. Şol vaksinalar 17 fevralda Türkmenistana eltilipdir. Adynyň agdalmazlyk şerti bilen gürleşen çeşmelerimizin sözlerine görä 17 fevralda daňdan Türkmenabadyň aeroportuna baran ýük uçary Moskwanyň Domodedow aeroportundan giýje sagat 1-de uçupdyr. Getirilen vaksinalaryň mukdarynyň ozalkysyndan hasyly bolandygyny çeşmelerimiz aýdýarlar. Çeşmelerimiz Türkmenistana koronawirusa garşy Rus vaksinasyny getiren ýük uçarynyň 2 günläp Moskwanyň aeroportunda garaşmaly bolandygyny belliýärler. Bu ýagdaýlar barada Türkmenabadyň aeroportundan we Moskwanyň Domodedow aeroportundan resmi taýdan maglumat alyp bolmady. Türkmenistanda koronawirusa garşy vaksina etmek işi ýurtda resmiler tarapyndan boyun alınmayan keseliň ýaýramagynyň hem koronawirus alamatlary bolan keselden ölýänleriň köpelýän wagtynda alınıp barylýar. Koronawirusly ýagdaýlaryň ýüze çykmagy şolsanda mekdep okuwçylarynyň kesellemegi dowam edýär. Munyň bilen baglykda mekdeplerde dezinfeksiýa işleri geçirilýär. Habarçylarymyzyň 16 fevralda aýtmagyna görä sanitariýa we epidemiologiýa gullugy paýtagtyň 15-nji mektebinde düýpli dezinfeksiýa işlerini geçiripdir. Munyň sebäpleri düşündirilmedi. Emma bu ýagdaý mektepde okuyan okuwçylaryň koronawirus keseli bilen kesellemeginiň ýa-da gabat geldi. Adatlyga ma'lum bolşyna görä adyndan 2 okuwçyda COVID-19 keseliniň bolmagy tasdiklanypdyr. Çeşmelerimiziň biri olaryň 6-njy klassda okuyanlygyny aýdýar. Türkmenistan geçen ýylda gerden çäklendirmeleriniň käbirini gowşatmagy planlaşdyrýar. Hususan da 1 martdan demir ýol gatnawynyň dikeldilmeginiň planlaşdyrylýanlygyny habarçylarymyz aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä munyň bilen baglanykda ýylatyň ýurdun içinde hereket etmegine ruhsat bermek boýunça döredilen ýöriýete komissiýalary ýatyrmak meselesine seredilýär.